Salam aleykum. Hoş geldinizler bizlerin Erkin Garayış kanalımıza. Şu gün bizlerin mihmanımız Serdar Hoca Nefesov, DVT'nin admini. Ova. Hoş geldiniz Serdar Eke. Hoş bulduk, hoş bulduk. Mehriban yiğitler, mehriban vatandaşlar sizi görmekten şad. Buyurun. Spasibo Eke. Ata Murat, buyur söz sende Eke. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Assalamu alaikum Serdar ağa. Çağrılığımızı kabul edip geleniniz için minnettar size. Görüşüňiz ýaly ana soňky wagtlar esasy soraklaryň biri, ýagny şu gece gündüz Farhat nirede diýen sorak has aktual ýagdaýda bolupdyr. Şo barada siz bir öz pikirlerinizi aýtsaňyz, şoňa görä soň soraklarymyz dowam etsek. Böyle. Fakat dinimiz elbette ki yine de elimizde bir delil bolmanlygy üçin biz garaşy otyrys we bugünkü günne debata admin diýdiňiz we debata toparmydyň ýol başçysynyň aýtmagyna görä biz hem bundan bildirdik. Biziň garaýşymyza görä o Türkiýedadyr. Türk hökümetiniň özüniň bir düşünjeleri ýa-da bar bolsa diýip şoňa nemetdik sebäbi ofitsialny hatlary entägim jogap beren Türkiýe hökümeti. O bir ýan tarapdan hem ýadymyzça şo döwürlerde mysal üçin Muhammed Annaýew 18-nji 19-njy may güni akşam wagty jaňa uğrady. Aýtyp başlady şeýle bir sanak ýer bilen menem habarlaşdym hatda adyny aýdyp oturmaýyn kimlerdigini bir kerede jaňam etdim. Şonu edeliňdim. Şol eden şol aýdanlaryň arasynda Murat Gurbanow şo çykyşy etdi. Yine de käbir adamlar sesini çıkarman atdy, soň gürläp başladylar. Önemli değil. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten hem o aradan 2 ay 3 ay gatken wagt geçti. Afganistan'dan ses çıkanar. Türkiye'de resmi hatta jogap berenar. Yani indi bu taýda biziň garaýşymyzdan şo boldy ýadyňyza düşen bolsa Zoom ýygnak geçirildi diýip eden çykyşlaryňyzda Atamurada sizin bilen gepleşenimizde şo taýda bir adamlar bardy. Şo wagt aýdyldy. Biziň versiýamyz ol Türkiýededir diýär. Emma ýöne siz öz versiýaňyzy ol Türkmenistana öz ätdiler rat etmeli diýen bolsaňyz onu näme etmeli siz edin biz sizi goldaýyl diýip şeýdip o Zoom'u şeýle goturt. Bugünkü günne yine de başlandı bu zatlar hani bunun üçün jogapkar belli bir şahsiyet mi ya da fakat durdyýy öňkler hani bir koalisiýa diýip bir zoom eden wagtymyz ýadyňyza düşen wagty şonu köpçüligiň arasynda köpçülik bolup otyrdyk. Öz müneýnesini aýtdy, tarapyny aýtdy. Men diýip alyp barjak ýolum şu diýdi. Şu oturamlaryň içinde ähli adamlarym şoňa sögünmäýsen diliňe bir neme daýsan men saýlan taktikam men goldayan adamlar näme bir şey ogurdan ýöreýäsdi we bugünkü günde biz görýäris ki Farhatda Mykan Kuliýewiň başyna gelen Juma Sapar Dädebaýyň başyna da şo geldi. Juma Sapar Dädebaýy haçan Serdar Berdimuhammedow çykyş edip şoňa garşy gürledi. Şondan soň odaga gitmedi we ýadyňyza düşýän bolsa Orsiýetde näme Çemen öğren toparının adamı bu Azat Haýitbaýew satlar bilen birlikde kontaktda bolan Azat İsakov kardeşimiz. Bulam gitti. Bulam buzu bilýär, muny bilýär Azat İsakowy. Farhadam şo taýda. Gündem Türkmenistanyň satlyp betanlar bar. Ýöne biz entägem şol versiýamyzda otyrys we inanýarys ki ýakyn bu günlerde Murat Gurbanow ofitsialny atwet berer bu barada. Ählimiz biler ýalak we şol wagty hakykatleri öwrenäýmä. Böyle siz Uzun da. aýtdyňyz ana Zoom'da jemlenişdik zat diýdiňiz siziň habaryňyz ýok. Ondan öňem biz bir näçe Zoom geçirdik. O Zoom'da ýokdyňyz siz. Hatta biz Yunus'u şo ýere çağırdyk. Ana Ahmet ağa da bardy şol Zoom'da, Alişeram bardy, Yunus'u çağırdyk. Yunus'tan soranda o adwokatlarymız işläp otyr. 2 maksimum 3 güniň içinde Farhat çıkarıljakdyr diýip. O şu sözü berdi. Şo ýerde aýdylan söz, o ayak aşağına garjalmaň, siziň häzirki etjek YouTube'da ya beýleki mass mediada etjek hereketiňiz Farhata ziyan getirip biler diýen ideýa o öňe sürildi. O bolýa diýdik. Indi siz şu Juma Sapar Dädebaýew bilen deňeşdirip geçdiňiz. Indi Farhat bilen şo ikisini deňeşdirende ras deňeşdirmelimi, daskanalny deňeşdireli. Näme üçindir? Häzir şu güneçeli Juma Sapar Dädebaýewiň YouTube kanaly yapylanak. YouTube kanalı var. Emma Farhat'ın YouTube kanalı yapıldı. Bul bir. İkinciden Juma Sapar Dädebaýew kakasy bilen hatta Muhammed Düýeci bilen
gürleşmäne dolu mümkinçilik bar. Yeri belli, advokatlary belli, o sud nähli ýagdaýda geçirildi, haýsy statýa ulanyldy, bolny danlylar bar. Farhat meselesinde yok ol nemeler. Yani yer bilen asmany al tapawut var ikisiniň nemesinde. Emma soň ýene men bir zada ünsüňiz çekjek bolen Murat Gurbanow aýtdy, Türkiýe döwletiniň goragy astynda diýip Farhat elinde de gormasy bar diýip. Ýöne men entek adamzat praktikasynda adamy goramak üçin türme salynýanyny men şutaýda görýärdim. Toýst Murat Gurbanow koswinni şonu öz dili bilen aýtmasa da aýtgan sözleri şoňa alyp barýar. Farhat goragy astynda ýanyna hatda adwokaty da goýanaklar. Advokat ýanyna girip bolmajak bolsa, o nähli advokat bolýar. Advokat podopeşnisini lüboy wagt girip görüp şonuň egine eşigine, yüzünde tilesini pavrijdenýe, hematoma zat barmy ýokmy, näme arasaçylyk näme tarapyndan polny analiz etmäne hakkı bar. Emma Murat Gurbanowyň sözlerine esaslansak, absolutny hiç kim ýanyna baryp bilen ýok. O nähli gorag bolýar. Logika gawat gelen ak bu zatlar. Şo barada näme diýip biljek? Neştayda önsümü çekecek 2021-nji ýylyň awgust aýy. 2020-de başlan bolsa hem 21-nji awgust aýy bir onu olay adam bizi alyp gitdiler polise, soň göç edarasynyň kampyna. Şo günlerde şo 4 gün ýatdyk, 5 gün ýatdyk, orasy önemli değil, emma şo taýda ýatyp çykanymyzdan soň şol oğlanlaryň arasynda kimde kimlik bar bolsa bir giden oğlanyň kimligi iptal edildi. Bu bir. İptal edildi. İkincidenem bir gün fazla kaldım o günü. Ertesi günüm avukatyň ýardymy bilen çykdym. Ol avukat maňa ya dowlatadan gelmedi, ya halkyň sesinden gelmedi, ya o üýşürgen tapmady, Türk hökümeti belläpdir. Geldi çıkardı bir dilekçe verdik. Meğerse bizim hakkımızda gerçekten hem yurt dışı, sınır dışı yetme nemesi çıkıptıram. Düşünüyor musun? Çıkıptıram. Belki şol wagtlarda bir pandemiýanyň bolup duran döwri, mesela mine Ahmet dostumuz Antalya'dan aldılar. İstanbul'a gelenden soň birlik ola habar berenden soň şo wagt belki deportasiýa çekdiler. Giýjen bir makaly şonuna internette sesler çıkarıldı, o aýdyldy, zat edildi, konuşuldy. Ve şöyle bir şey var da, Farhat 2021-nji ýyldaky olaylarda bizim hafızamıza konsolosluğun içine aldığı yolu bilen girilen ve içeriden emniyet teşkilatynyň mensubu arkaly çıkarılan bilgi var bizde. Hani sizde aýratyn bir bilgi varsa bilemek, hem men bilýänini bilýäs. Ve şol bilgiye dayanıp ve bir de hani her ne kadar da olsak, sevilsek de sevilmesek de orası önemli değil. Sonuçta Türk Polis Akademisi mezuniyetim var yani. 20 yıllık tarih, geçmiş tarihte. Ve içerideki emniyettekiler bilen her son katlaştık mı, katlaşmadık mı, o zaten ayrı bir konu. Ama demek istediğim şu ki, o 2021'de bizi koyvermediler. O vaktin koyverip bilýärdiler yani. Advokat geldiler, sud geldi ki zaten Farhadyň o işi entägen dowam edipdi. Düşüneňmi? Konsolosluk bilen baglanyşykly arzular ýazyldy, zatlar edildi. Edilşä Farhadyň işi bilen şol döwrüň şol awukatlar uğraşdylar. Hani aýratyn meselen Serdar Hojanefes aýdan bolup bilen şo wagty gelin bizim arzular ýazylyn konsollugyň üstünden şol bize töhmet atyp biz nede teröristçilik etdik diýlerini entäk ol arzulardan netije çykana yani ýazymyça Farhadyň deýlasy jemlen avukatyň eline görenler şolar ýaly papka var diýildi. Şimdi abi bir insan konsoloslukla alakalı böyle bir nemesi var, bağlantısı var. Hani doğru, yine de hak berýän size, hani bular karşımızda hani her kim bolsa da diktatör ýa-da beýleki o elindäki bar bolan pul güýjüni ulanýar, maddi güýjüni ulanýar. Hani biz ses edýäs, köpçülik bolup üýşeliň diýäs, ol bize garşy pul bilen işleýär. O adamy satýandyr, adamy ynamy ýokdur, ene bir zat diýen wagty. Yine de indi bilen siyasi tarapdan hem sereden wagtymyzdan global tarapdan hem seretmeli. Men bugünkü günne oturup Türkiýanyň prezidenti ýa Orsiýanyň ýa o ýurdun prezidentini o nähili garaýyşlary bar, geopolitik açyda, ekonomik açyda gelejegi nähili wagtya ony eleştirip oturmaýlar. Näde hakykatdan siz bize hak vermek zorundasyňyz yani. Gerçekten böyle bir şeyler ortada, durumlarda var olduğu vakit biz yine de Farhady şol ofitsialny elimize hak gelýänçe Türkiýede de bir tama edýär. Ha.
Farhat bolup biler yanında hani dostları var, tanışları var, zatları var. Ol adam alıp giden de bugünkü gününe ol kanal yapılanı bilen hem başka bir kanal açılıptır ve ol kanalda Farhat'ın videolarını koyup oturup birleri montaj edip kim koysa da. Bu söz bilemem bağışlarsız ben sözünüzü böldüm. Karang, вот именно насчет вот этого персонажа, да, yani şu Farhad'ın temasında Yunus bizler Atamurat açıkladı adı familyasını ova. Ben hem поддержал и öz kanalımda yerleştirdim именно şu Atamurat'ın TikTok efirine. Onun adı Yunus'un adı, gerçek adı Farhad Genciев. И вопрос такой, да, вот. Это вот смотрите, айтtılar da айтмаңlar, ну типа давай честно, ben вот так понял, да. Ayağımız tekinde bulaşmаңlar, профессионаллар işle oturan. Ben именно şu Zoom'da мне вот так сказал, да, вот Мурат Курбан нам сказал. Аяк tekinde bulaşmаңlar, профессионаллар işle oturan. И все. Окей, bizler ждали. Вот, вот до зат 13-нече, 15-нече bize karıştık. Понимаете? И это повлияло ли hazırki sizlerin albar oturan Farhat temasındaki işlerinize повлияло ли то, что bizler açıkladık Farhat Genciev'i в негативную или в плохую сторону? Повлияло или нет? Ve во-первых, хочу На ответить исход на вашей работы, да, извиняюсь. Buyurun. во-первых, хочу ответить на первый вопрос, что Атамрада мağazak geçti yani senem ayttın üstüne vurup şol bir zoom ettik, şol zoom'da yoktun sen Serdar'a, sen bilemek dediniz onun için. Siz o zoom'un yalancısı, benim bu bäri tarafın yalancısı bolmazlıktan ziyade men o temanı atlayacak sebebimin iki zoom'a izi giderli katnaştım ve o tayda diyalogun bolmandygyny dolu bilýärin yani o diyalog nähili boldy. Ve bugünkü günne elbette ki bu arada aydıldan gürrünglerden diskussiyalar hem edildi öz aramızda. Siz hem ediyot, siz hem edensiniz. Siz hem ençeme wagtlar siz däl bir giden halkın vatandaşam. Mesela öz şahsyma da yazdılar. Ay Farhat Meyman Kuleyfini eýtdiler, beýtdiler. Şol derece bir inandırıldılar yani. İnandırıldık diýsegem bolýar. Men TikTok kanalymy görseniz 19-njy may Farhat ýiten bolsa izi 20-si ýa 21-i Farhada azatlyk diýip sırada elimden geleni etbildim yani bugünkü günde internet görüşini biz etbiljek sadymyz YouTube'umuzda, TikTok'umuzda, ýene bir radymyzda we täzelik paýlaşyp bilmek, halkyň aňyny etip bilmek, halkyň derejesini etip bilmek diňe şulardan ibaret. Men size bu temada ýene de bir zat jogap berip biljek däl. Elimizde somut bir delil olmadan biz bugünkü günde dürnäwada ünsümi çekjek bolýar. Meselem hipotezany tasdiklayan diýelimi hipoteze diýsek, eger dinlän bolsaňyz geldi käri edip çykyş etdi-de şu geçen aýyň içinde şu aýyň başlyklarynda sen diýdi Gurbanulla garşy ýüzlenende sen diýdi 20-sinde gitmelidiň diýdi. Käbä diýdi. Manam içinde 29'una gittim diýdi. 10 gün soň gitdim. Yani muňa näme tetik boldy? Adamlardan gorkup olardan soň gitmek istedimi? Ya da şol hakykatdan hem şol gelerdik inandy da olam ahyrim gelmedimi biz bilemiz ha. Hakykatdan hem bilemiz ha we umýas inşallah Türkiýanyň bir ýerindedir. Farhat soňuşda ýanyndaky arkadaşlaryny güwentdir, dogry edipdirmi, ýalňyş edipdirmi? Herkesiň bildiğimiz bir şey var abi. Bu yola çıktık hepimiz ve hiç kimin karşı çıkmayacağı bir zat vardır. Her kuzu kendi bacağından diye bir söz var, öz bacağından diyen. O her kuzu öz bacağından, yani biz belli bir uğurda var ya, elbette ki uğurluk durup görecek olmalı. Şunu alıp Yok, müsaade. şöyle Каранг, значит, не повлияло, да? Но, однако, bizlere вот в тот момент, да, bizlere, давай скажем, да, вы притормозите, да, да? Окей, bizler притормозили и ждали, да, и, понимаете, kandy desem size, мен лично гуман этутма, вот вы извините меня, да, я вас уважаю как человека, да, но последнее эденишиңиz было, да, был косяк, но несмотря на это, смотрите, есть такая вещь, почему
Murat Kurbanov знает нас, работал. Атамурат бывшим ДВТ-даты, Ахмед Рахманов бывшим ДВТ-даты. Конечно, я yoktум, да? Зная этих людей, почему он не проверил их или башка адамларын заданы информациясыны и прямо берет на штыки нас, bütün активистлар на штыки өзінің карьерасына вот это ортаға koyup ДВТ-ның карьерасына, hatta и sizem içinde, и утверждает то, что он в Турции или едет в Америку, да? И мен гюман эди билемин, то, что этот человек, что-то есть такое, что Мурат Курбанов, не знаю, вот какой-то выгодасы бар, какой-то чикары бар. Да, это мое мнение, опять-таки же. Значит, не повлияло. Значит, eğer de biz çıkarmayan bolsak, aytmayan bolsak, hali büyüyünce o adam, halk tanımacayken onun kimliğini, Farhad Genciyev'in, понимаете? Это основной виновный человек. И eğer de şu aydan bolsa, şu vakt информацияны veren bolsa, bizerem öz по своим каналам bu кричали бы, говорили бы, bizler vermeli инстанциялара bererdik, мы тоже бы что-то делали, понимаете? Вот примерно вот так. Это мое мнение. Buyur Ahmet. И так как вы являетесь свободным блогером, Ахмет, например, Azatlyk Radio'nun sadece atamadan saklayıp, yine şona da bir birlik var, birliktelik var, gowuzat bir görkezi. Siz näme üçindir DWT halk hareketinin agzasy bolmandyryp DWT size tarmacı etdi diýäňizde, yine de şu tema gelýäňiz. Men ýalňyja da bir dogry düşündirdim hamden şu. Meniň bolmadyk zoomum, meniň eşitmedik gepim barady, gürrüň etmedi. Yok Это yok, sizin sıkıntı yalanınız. yok. Проехали, Muhabirlerin. Эке. Это проехали. Не надо. Murat Я Kılıç'ın высказался просто. DWT'nin avrayımı, özünün avrayımı, başka bir zat avrayımı, adamlar yanlış bilirler. Lüboyumuz yanlış bilir. Zaten hayatımızın var oluşunun manası şu. Görep bariyakamız bir yanlış etsek, o yanlışı düzeltmek. Eğer yanlışı bilmeyen olsa, şu devara barıp çarpandan sonra bir tane bir vıykıt gözlemek ekenlik, divara çarpman vıykıt gözlemek. Bu hata yapmak hemimizde de var ve bugünkü günde bizler oturup al sen eğilipsin, sen beğilipsin. Ondan yani yarın bir gün farkadın bir yerden çıkacak diyorum. Ki sadece şu oluyor. Acaba çıkan farkat o eski farkat mı? Ya da başka mı? Sonra köpelsin köpeldi vereyim. Onda da farkatları öz cevap veriyor muhtemelen. А вдруг Сердар, Türkmenistan'dan çıksa? Tamam Hı. Ahmet, buyur Eke. Сердар, у меня несколько вопросов. Начну с элементарного, как бы мне надо уточнить. Вы сейчас являетесь, правильно, админом ДВТ? Ну да, я официальный член, официально состою Официальный в Демократическом член. выборе Туркменистана. Окей. Это оппозиционная партия политическим уклоном. Я официально там состою, да, член. Не будем затрагивать темы, которые вы не в курсе, но затронем один важный момент. Мгм. То, что столько времени Фархад остается, ну, ситуация с Фархадом остается в неведении, где он находится. Неужели у вас не вызывает это подозрение, понимаете? Это первый вопрос. Мгм. Это Отвечать? первый вопрос. И второй Да. будет. Ага. Давай Будет, сразу. будет, да. Хорошо. Serhat, Попунктно просто. şimdi şeyle bir zat var. Bu yol apaslı bir yol. 2020'de ya 19-20'de bu zatlara çıkan vakti ya Могу я попросить, я хочу ответить на вопрос. Сердар, коротко. Коротко у пожалуйста. меня не получится. Коротко я не смогу его объяснить, потому что это Хорошо. надо привести факторы, согласно почему, из чего. Yine de şol, ben bunu kendi bacağımdan diyeyim. Yine de bir gerek aydayın. Bu yola çıkılan vakti Farhad'ın, ya senin, ya Alişer'in, ya Atahan'ın, ya Duşan'ın, ya Tımrad'ın, ya Serdar'ın, ya onun, bunun, ya Nuri'nin, ya da Direliş'in bir elinden çekip gel şu tayda dur. Ben sana garanti veriyorum, sen bu işi yengen, alıp çıkayan değil. Verdi her kim ortadaki situasyonu gördü, gürlemeni bilen
Hani men çağam geleceğini etjek, men bala çağamın geleceğini gurmak üçin bütün halkı bir ara getirmegimiz gerek. Bütün halkı bir ara getirmegimiz için hem biz belli bir hareket uğruna hareket etmeli değildi. Ve bugünkü günde biz görüyoruz ki şu an ya da günahkar göz yapıyoruz ya da kimin üstüne bahananı atsak göz yapıyoruz. Yani çıkış yolu gözleyenlerin vardır elbette. Bir soruların, käbirleri soruları çözülüp gitmedi. Yani sen isleseňem, islemeseňem biz bir soruga gidip barýan uğruna çözüp gidip bilemiz. O käbir soruları isleseňem, islemeseňem polka vremeni diýen ýer rahat bolýar. Şo taýda goýýan mejbur hani. Kitap polkaň vardır, 50 kitabyň bardır. Hemmesini birden okap bilen o çerdi gidýän. Esasy bugünkü okulmaly kitap Türkmenistanyň halky bilen jemlenişip diktaturanyň soňuna çykmaklyk, agzybirlik bir parahatçylyk ýolda. Muňa da bu hipotezada, bu muňa da bolmaýan çykmasa bolmaýar terkim aýdýan bir zat bar. Ýani biz ýene de şol uğurda ynanyk gidip oturýarysda diplomatiskim putyom, literaturnym ýazykom, edebiýatyň dili bilen ýürügiç bu halk bir derkener oýlanar bir zat bolar diýip. Я думаю, этот ответ достаточно. Второй вопрос. Пожалуйста. Сердар, вы, я не думаю, что вы это пропустили, но Мурат Курбанов противоречит сам себе даже в рамках одной передачи. То есть в начале передачи он говорит, что мы носим ему сигареты, там все необходимые вещи, а Тамурат это не раз затрагивал, этот вопрос. А к концу передачи он говорит, мы не знаем, где он находится, мы будем требовать с турецкого государства, пусть скажут нам, где находится Фархат Мейманкулиев. Там был именно вопрос. Вы сейчас говорите, что вы ходите, делаете передачи, и там у него был вопрос, сейчас скажу в этих комментариях, где было сказано, Хайсиер теперь Хайсиер'de ятир. Bize ait, bizden barcak diyelerine ol cevap verdi. Я точно не знаю, где он лежит, не могу вам сказать, тип onda da verilen cevap şodur. Berde tezi çekip muhodan pil yasacak diysek yasayaz, slonam yasayaz, düğede yasayaz, yasasan yasa verin. Söz bir rezindir, çeken yerine çeki verir. Там, скорее всего, был вопрос, потому что он начинает говорить, а последние 15-20 минут он читает комментарии и отвечает на комментарии. И может быть, скорее всего, был вопрос, что у него спросили, вот куда вы носите, что носите, потому что лично мне тоже звонили. Nide yatanını bilsengayt bedem havarına qaralı, eltiqaydalı, gatken adamlar bilen yazıştırgan, çiziştırgan. Elbette ki halkın arasında, yazışıp çizişenlerin arasında millette bölüşük emele geldi. Kimler diye gitti? Esasen hem sepetçi ve yallakaçı topar diyemini gitti diye, ucu Türkmenistanlı diye, gömdüler diye, öldürdüler. Abette 15-30'da kamerasına asılı öldü deyip yazıp veren hayzi 20 yıl, 18 yıl, 30 yıl her türlü versiyalar çıkıp atıyor. Yani ofitsialne de. Biz bugünkü gün neçerli bu yalaka toparına karşı alıp barayan söveşimizde neme göre atıyoruz? Onların aydiyan sözlerinin içinde yalandan başka bir rat, töhmetten başka bir rat görüyoruz mu? Göremiz o. Может быть, им выгодно, чтобы мы сидели и вот так вот ругались, кричались. Может быть, реально у Фархата нету. И реально есть такая ситуация, когда кому-то угрожает опасность в другой стране, человека из другой страны. И если, может быть, какой-то интерес в этом имеется, то вполне реально, что его просто держат никому неизвестном месте, без всяких гаджетов и все. Но Хорошо, это предположение, конечно, так же, как и ваши. Секунду, Алишер, я закончу. Третий. Смотрите, в данный момент такая ситуация. Вот если пропадает человек, я уже затрагивал этот вопрос раньше на этом канале. Есть определенное время, когда его еще можно найти. Это первые 3-4 дня. И есть еще один закон. В течение 24 часов, даже если вы сделаете заявку в полицию, то есть заявление в полицию, этого человека не будет искать. Он мог или у друзей переночевать, там забухать, или же там игры играть, да, там где-то зависнуть. В некоторых странах это сутки, в некоторых странах это 10 дней. И вот представьте, да, вот пропал человек в данный момент, мы его должны искать
А кто-то говорит, вы не волнуйтесь, я знаю, где он находится, я знаю, где он может находиться, то есть все нормально, понимаете? И когда время уже будет упущено, уже потом невозможно вот это восполнить, упущенное время. Вот если бы они просто никто не говорил бы, где вот мы знаем, где он находится, или мы его вытащим, сразу начались бы акции Мгм. с требованием сказать, где он находится, и с требованием показать нам его. Понимаете? Акции надо было запустить Здесь в свое время. вы Это просто первые 3 дня. вы просто утверждаете, что Мурат Курбанов сказал, ничего не делайте, и вы ничего не делали. Из Даже не этого что так. ли? Они Смотрите, реально сказали, не вмешивайтесь. смотрите, Ну, есть такая вещь, да, вот, я Сердар такого не Аке, говорил, а давайте, там этому свидетельство. давай, Я всегда говорил, опять-таки отрабатывайте же, свою версию, и все, не останавливайтесь. нет, смотрите, давайте, опять-таки же дönemiz вот именно вот в ключевой момент это Юнус, Пархат Гянджиев, понимаете? Это моя версия, да, я вот так думаю. Почему? Потому что он защищает его, он говорит, не надо, вот, açıklamalar не говорите, да? И bizler знаем то, что он там, да? И понимаете, значит, что-то такое есть, что он берет, не то что защищает, он его как бы под свое крыло берет, понимаете? И порой siz, когда он, смотрите, опять-таки же это менning мнение, когда вы, вот siz админ ДВТ, когда вы что-то говорит Мурат Курбанов, когда вы киваете головой, когда соглашаетесь, то значит и siz hem как бы причастны к этому, понимаете? И когда он выйдет из Туркменистана, я более чем уверен, и вы тоже, с вас тоже спросит народ, да, вот понимаете, вот суть ситуации, да, вот суть в этом, понимаете? И мне бы не хотелось, чтобы ДВТ, вот он как оппозиция, да, мне бы не хотелось, чтобы она, понимаете, вот этим черным пятном özünü zat облила, да, понимаете? И смотрите, sizlerde Абдулла, siz, кто вот медиада вот постоянно с людьми общаются, да, это было бы, понимаете, для меня тоже как бы не то, что неприятно, да, я бы не хотел этого. Шуның үшін Сердар Аке, я не знаю, ну, иншаллах, ушу айың içi, индики айың içi это все выяснится, но запомните вот это, да, если вы киваете головой, если вы если вы не говорите Мураду Курбанову, смотрите, вот здесь вот так неправильно, вот здесь вот так будет правильно, если не будете этого говорить, то я думаю, это будет, если Фархат выйдет из Туркменистана. Ну, Buyur. опять же думаете, Да. думаyin, доводы, pikirlerine sadece şunun için bu temanın üstüne demedi, oturmamız nemeti yok mu kadiyene. Cevap karşılık çekmeli olacak, o da cevap karşılık. Yurdun başında akıl Не, mesela. это просто Cevap построение karşılık. предложения у Алишера такое, что он говорит, думаем, да? А мы так не Все говорим, говорят, я не... думаю. Никто не утверждает, пока все думают. Я хочу Не, просто... я утверждаю, я задаю вопросы, не могу Как ты получить на них утверждаешь, ответы. что Фархад, чем ты можешь это доказать, что Фархад в Туркменистане? Ты Я, утверждаешь. я утверждаю то, что на данный момент неизвестно, где он находится. И если Вот кто-то говорит, что абсолютно. он не в Здесь Туркменистане, находится. он Согласен? не может так говорить, если не предоставил каких-то доказательств. Я хочу один вопрос задать, Сердар. А, Вы же признаете Мурат Курбанова лидером ДВТ, правильно? И вы в этом движении? Так было изначально, но и это сейчас и продолжается на данный момент. Но это не Ага. говорит о том, Ну, что он будет до гроба или после гроба тоже. Он это официально и признает, и осознает, что придет день, когда придется заменить. Я вот знаю, да, вы тоже сторонник того, что туркмены, наши предки были воинами, то есть без страха. Наши корни – это воины, правильно? Не только. То есть они всегда открыто могли защищать себя и свой народ
свою семью, Ну, и правильно? не только воины. Давайте вспомним другое место. Тоже воины, но которые, когда в межчасе, когда отдыхали от войн или от нападений, слушали песни, дутары, стихи, фраги, Molla Nepes, Мгм. Kurvandır Düzelili, Molla Nepes atlarını aydı vermeli. Can şahirken bizim halk hem şahirleri dinlen, edebiyatının, edebiyatın içinden siyaset yöreden, nähili yaşamalı ve şolbur dövüşte sögüşçen bir halk olan elbette. Я к чему этот вопрос задал? М. У нас всегда лидера как бы признавали тогда, когда он служит примером, правильно? То есть, если идти в бой, то наши лидеры обычно, настоящие лидеры, шли впереди. Hı. Вот. И здесь у меня такой вопрос. Вот Мурат Курбанов, как вы думаете, он может без своих подчиненных, не прикрываясь подчиненными, не прячась за ними, да, прийти вот к нам, например, и обсудить вот эти вопросы, которые мы ему задали бы? Но я Или думаю, же вы он... можете ему также отправить предложение и поговорить это с ним, или же пригласить сразу несколько особ. Просто ему... У меня был личный разговор с Алишером, и вообще-то эта тема должна была касаться только меня, но тут Мгм. обсуждаем какую-то третью особу, лидера ДВТ. Хороший он, плохой он, белый он, черный он, это не имеет разницы. Хорошо. Думаю, это не в тему вопрос, я просто не буду на него отвечать и все. Это касается не вас, это его касается, да, но как в вашем понимании, да, вот вы смотрите, лидер должен уметь как бы прийти открыто, неважно в какую группу, и ему должно хватить смелости выйти вот так вот и ответить на прямые заданные вопросы. Вот лидер должен обладать таким качеством? Или же он должен прятаться Скажу за своих так, да? подчиненных? Скажу так. Это просто Да, вопрос, Сердараке. Это да, вопрос. Это просто вопрос, да. вопрос, да, такой? Ну, я вроде бы Какой ответил, что должен быть не на лидер, это да? говорит, но все равно опять задает. И просто хочу сказать одно. Когда вот Адыхат Топоры, Атамурат Кашпировский белектер, когда bizi общий Zoom'a çağıranlarında hemmemiz gatnaşýas, gürleşýäs, seni biz hemmemiz geldik. Ýöne näme üçindir o Zoom beýle dowam etmedi sebäbi şahsiýetler gürleşilip başlady. Шахсиеде запинаться etsek, это представьте, мы идем по дороге, споткнулись об камень, который торчит из-под земли. Мы что, будем увлекаться этим камнем, потому что споткнулись, или же все-таки встанем, отряхнемся и пойдем дальше? И все. Тогда Мы один должны вопрос, дальше. Сердараке. Вот Ну, он я брат вас... Курбанов Я, özünden sonra, benden sonra. Нет, я меня не другое что получил интересует. точного ответа. Ну, то есть Я вы сказал, что не считаете, хочу что отвечать. лидер Я должен сказал, что не хочу иметь... обсуждать человека, которого нет сейчас с nami. Serdar Это ağa, ваше bu Любого право. человека. Bu arada Я gurrunlar здесь özünü по serkerde вашей deyip позиции tanıtyan adam, задавал вопрос. serkerde deyip tanıtyan adam açaçan gurrundeşliğe gelip bilmelim yok mu Murat Kurbanov'un adı yok. İslendik bir şahsiyet. Gelmeli, Вопрос был. Всё. gelmeli. Serdar ağa, yani Ahmet ağa sorağı verdi. Şu Murat Kurbanov efirin başında aytyan zady, efirin sonunda eýem gapma garşy gelýär diýende, ýagny siz düşündirdiniz. Ol kommentariýa jogap berdi, halkyň ýazyn kommentariýasyna jogap berdi. Однако там суть не меняется. Meniň görüşimde şo kommentariýada da şo variantda jogap bermeli. To есть efirde bir zat diýip, eýem sorağa başgaça jogap berse, elbetde adamda şüphe döredip bilýär. Ladna, muny gapdala aýryp goýasy. Bolýa, kommentariýa jogap berdi diýeli. 23. maydaki videosunda on çötkü yasına koydu. Farhadı alıp kalıp bilmeyiz. İki devletin arasındaki ılalaşık, iki prezident gepleşti. Мы как бы не старались, Farhat gitti, ya da yoldadır. Это его слова. Можете зайти посмотреть. И проходит день-два, и 180 градус поворачивается Farhat Türkiye'de. И вот nähli kommentirip edip biljek şu nämeni вот näme şoňa повлиять edip bildi. Reski şoňa alıp pozisiýasyny ütketmegine. Как вы думаете? Yine de size öz мнением aýdaýyn, öz pikirleşimi aýdaýyn. Yine de şol başlaky berilen sonra aýlanıp ketgeni şonu gepdirmeli bolýan. Näme üçin Farhat barada şeýle. Farhat barada ilk şo bolan gününden
Mesela men Nuru bilen bir ýerde. Nuru vardy, ýene bir 3-4 tane adam vardy bir ýerde otyp güýşüp gümür ýamar edip. Birden welin şu habar boldum. Ol nemetdi? Men şu wagt DBT gruppamyza habar etdim. Farkat ýitdir turbazwany edip başlaryň. Başga bir probada şitnige de jaň etdim. Muňa bilen primoy gepleşdim hem. Zapis etsem boljak eken sesine borlay diýdim, özü bilýändir diýdim. Ýene de şol berjek jogabym oturup on hem beren jogaby, elbetde ki olam gidendir, uji alıp gidendirler, uji yoktur. Ol arkasında uluylardu, dayawlardu diýen gürrüňler edildi. Şuneňmi? O veliki mira всего diýen gürrüňler edildi, ýene bir edildi. Welin buna adamny hem biz soňa waka görýäs-de şol maňa aýdan gürrüňini şol wagty näme üçin çykyş etmedi diýip berilip biljek soraklaryň biri şoňa mysal üçin. Men o soragyňa beremek özü aýdar wagty gelende. Ýöne şo gün sesini çykaramak, emma aradan bir belli bir wagt geçenden soň belki ýa içerdim informasiýa alandyr. Sebäbi biz bilýär, daşary ýurtda şu wagt geçip gören pravada şitlikler bolsun ýa-da özüni oppozisioner tanıdýanlar bolsun ýa-da meniň ömrümiň arzuwy Türkmenistany diktatordan azad etmek diýip görenler bolsun. Hemmesem bir 30 ýyl mundan öňdöre 30 ýylyň içinde bir agzy birlik görkezip bilmändiler öz arasynda. Kämahal öz aralarına zoom edýän hem bolsalar, gepleşik hem edýän bolsalar, näme üçindir bir zat başlaryň arasynda 30 ýyldan bäri bir çöp baý içinde gozganyp alyp beren hemme ýerýän we bugünkü günne Farhadyň beýle bolmasynyň sebäbi ol prowazasyň beren jogaby maňa şo bir nime getirdi. Oturup men pikirlendim. Bu arada bu tema boýunça direliş bilen kän diskussiýa etdik. O ýanymda goňşy töwerekler ýaşap ýördi, gürleşdik, zat etdik, gepleşdik. Murat Razakov bilen hem gepleşdik, kän olanlar bilen gürleşdik, zat etdik we versiýalarymyzy getirdik. Hani näme bolup biler, näme edip biler, ýene ana öňge ýerler okeany çykyşy ýok, geopolitikasy ýok. Bugünkü günde görýäs ki Türkmenistan Ýewrosoýuza da gerek, Awganystana da gerek, Hytaýa da gerek, Türkiýe de gerek, Orsa da gerek, wagşym sewda edip pul gazanjak bütün dünýäniň ulakanlarynyň hemmesi de gerek. Biz muny görüp oturan wagtymyz we Türkmenistanyň halkyny bugünkü günde islesek hem islemesek hem Türkiýe Cumhuriýetiniň elindäki Türkmenistan döwlet hökümetine karşı ulanylýan bir kozeri olarak hem görüp bilýäs. Şuňaňy meselem hani Ýewrosoýuz bilen baglanyşykly Siriýalylary uğratman oturýar. Onlar manly gelip dur girdeji gelen ak verin gepini köpeldiýärler. Granistany açdym diýdi. 2020'de mi 21'de bolla Gretsiýanyň üstünden granistany açyp goýdy türkler adamlar ýagdy soň ýene ýapdy. Ýene de şol öwürlük gelýär-de ekonomiski pully waprosa gelýär. Bugünkü günde Türkmenistanyň halkynyň 3 ýyldan gowrak wagtdan bäri hereketde pandemiýa döwründe her kim öýünde işsiz, bekar, YouTube'a da girdik, internete de girdik, TikTok'a da girdik, Telegram'a da girdik, Facebook'a da girdik. Birat girilen mozem mere girildi. Birat edilen mozem birat edildi. Şu taýda bu birini ýitirjek sady ýokmu bağışlan? Hemmemizin ýitirjek bir zadymyz bar. Hemmemizin ýitirjek ýakynlarymız bar, ýakynlardan ziyada şerefimiz bar. Onun galy berse-de öbür dünýäde Allahyň huzuruna baran wagtyň boynuny büküp durmak islämizak. Öyle niýetimiz bar, niýetimiz direkt Türkmenistana barmak we men hem şo teoriýany staronnigidim. Belki menden çıkandır o gep. Men aýdandyryn belki düşünýänmi, şoňa alak versiýa bolup bilerdi. Yani şeýle bolup bilerdi. Yani globalny tarapdan sereden o Farhat kim? Farhadyň kime gerek? Ya Farhadyň kime gerek? Farhadyň ýüzünden gelinen bolsa ýörite alyp gitmek niýeti bilen. Yani mysal üçin seniň sluçyňda gördük. Sen indiki ýyly bardyň awgust aýyny maňlaýyndan urdular. Näme niýet bilen urdular? Diňe ýarmak üçin mi ýa öldürmek niýet bilenmi? Eline kastet bir adam näme üçin urýar? Öldürmek üçin urýar. Muayip etmek üçin urýar. Bugünkü günde hiç bir aktivist pustoy boş adam değil, hiçbirisi. Hiçbirisi. Согласен. Теперь вот два вопроса. Пожалуйста, вот два вопроса. Биринчиси Сәрдар ака,
Siz Yunus'u вот это Farhat Genciyev'i tanıttınız mı? Наличи görüştünüz mü şo bilen? Вот раз. Вы знаете его? Yok. Yok, men ol Нет. adam bilen gürleşmedim, men ol adama ynanmaýandygymı Murat Gurbanowa aýtdym. Это моя личная версия. Men oňa Второй вопрос. Bilenýärem, aýtdym pikirimi, aýtdym. Tak şo biziň toparymyzda 40-50 adamyň içinde meniň bilenýär pikirim belli. Men ol adama ynanmaýandygymı şo döwürem aýtdym. Второй вопрос, Serdar Aka. Eğer de çıksa Farhat Meymankuliyev Türkmenistan'dan delil gelse, ваши действия, ваши действия, değerli, даже можно сказать, ДВТ'nin действиясы, если aydı bilseniz, или же ваши действия. Men size şeýle diýin, egerde Türkmenistanyň çykaýan ýagdaýyna we delil gelse, bärde elbette ki versiýanyň tarapdary Atamurat, Adyha Topary, o pravozащитникler, Çehyadakylar, Bolgariýadakylar, ýene baratlar bu versiýany aýdyp oturanlar esasy hereketi siz başlamaly bolýaňyz. Biziň elimizden gelen sen aýtşyň ýalak inşallah Farhat Türkiýeden çykar da biz sizden özür dileris diýeňi. Ya Ama Allah inşallah Türkmenistan'dan çıkmasın da, ama dedin ki böyle olduğu zaman elbette ki biz özür dileyeceğiz ve sana elimizden gelen desteği yapacağız. Yani birlik beraberliğimizi bozmamak şartıyla. yok, Karan, siz düşünmediniz. Во-первых, ben Değiştiren врагами... değildin. Türkmenistan'dan А, deyip eştilse değilsin. да, я понял вас. Дипломат. Но siz şurada Мгм. кое-что подчеркнули, да? Смотрите, дело не в этом. Дело, знаете, в чем? Суть в чем? Sizler оппозиция. Мен блогер. Я могу ошибаться. Понимаете? Может, где-то Değil mi? скудно mening информация. Düşündünüz, где-то узко, да? Но sizler, ben ДВТ'ni bilemem. Это bir группа bolanda, это там больше 10 человек bola, düşündünüz. И bizler призываем, да, говорить, я лично призываю, говорить, как оно и есть. Фархат Туркменистанда. Давайте не будем на это время терять, будем действовать, что он в Туркменистане, и будем бить в Туркменистан. Мен не хочу сказать то, что Фархат ушел, или радуюсь, или что. Нет. Меня, как сказать, это как, чтобы было правильно, да, это меня огорчает, то, что он туда ушел, каким бы он там ни был, да, и я знаю то, что у президента МС Туркменистанда за 30 лет президент йокты, понимаете, и это не это глава, скажем так, авторитарного режима, да, и он ругал авторитарные режимы. Я поддерживаю его, то, что он правильно делал. Это он так высказывался. Но давайте her zadın özünün adı bilen aydamız, и давайте реально каримыз, потому что надо усилия делать, что он в Туркменистане, и надо бороться, чтобы он в Туркменистане, или вытащить его оттуда, или же ягдайны билmek, хотя бы, да, как минимум, понимаете? А не надо вот здесь, как сказать, Мурат Курбанов говорит, он, ну, усыпает, да, вот берет вот так, соски раздают людям, да, вот прямо вот так скажу, чтобы было понятно, да. Adamları zadını öldürüp oturan, ухлады oturan ayakta. Этого не надо. Он в Туркменистане, надо бить прям туда. Уже время, уже сколько прошло. Он живой, не живой. Понимаете? Вот суть в чем. Усыпляет бдительность, хочет сказать Алишер. Да, усыпает бдительность людей, и адамлар, вот Мурат Курбанов, он сказал где-то там, нет, уже надо говорить про это, что он в Туркменистане. И надо сделать так, всю силу в ту сторону. Понимаете? Да, вот опять же, yine de şu вопрос şoňa gelýär da, Farhat Türkmenistan'da delil bilen delillendirilse, yani edilecek hareket. Biz yine de diýeriz, Adyha Toparynyň, Atamurat Gurbanowyň, Alişer Sahatywyň, Ahmet Rahmanowyň, yine de kimleriň garaýyş variantyňyz we bu tasdiklanan güni edilecek maşrut
Yine de dıvıta çizmeli mi ya da şol variant bilen gidip baryanlar bir teklif etmeli mi bir marşrut? Ya yine de Alişer, dıvıta bir marşrut taf bermeli, erti bir gün yine spatnut edip yıkılarına ay dıvıta günahkar deyip buraya. Serdar ağa, Yok, konstruktivni dialoga getirip bolmasa nämenin çizgisinin gürrüňini etýäsmiz. Konstruktiv diyalog edip bolýar atamratna gürleşip otyr. Meni blog edip ýöre Serdar ağa. Meni blog edip ýöre и тем же временем утверждает, даже sizem bartyňyz şu zumda 3 gezek çağırdık diye Atamrat gelmedi diye. Özü blog etdi, gaçyp ýör menden. 3 gezek diye çağırdık gelmedi diye. Ladna bu neme ol özne değişli, onun için size soraq nemede oturacaklar. Yani bir kızıklı zat aytıp geçtiniz. 30 yıldan beri şu opozisiya, pravozaşyta zatlar bir ağzı birliği görkezip bilmedi halka diýiniz. Ya saglasin, doğru aýtdyňyz. Ýöne edil şo yerden если отталкиваться оттуда, şo yerden esas alsak başka bir sorak ýüze çykýar. Primer getireli daýhançylyk. Hasıl onat almak için bir suwly yer gerek. O şimdi suwart biler ýaly, suwuň bar ýeri, dogrymy? Indi biz primerimizde alyas. Türkiye seredende Ýewropa döwletleri bol demokratичны. To есть şu suw bar diýmekde. Emma biz iş yüzünde görýäs, Ýewropa çıkan aktivist egindeşlerimiz o Türkiye'dekilerçe bolup bilenok. Yani постесняйся этого slova. Aytmana çeknemek. To görýän menden karz pul aldı, bermenýär, bul aýtdy. Pulunu sana verecekler, ayağına verecek. O yeni bir nämeler edip у вас больше возможностей, да, вот чем Türkiye'dekileri seyredende, o больше возможностей, но однако biz näme görýäs? O bir ağız diktatura karşı söz aýdylsa, on ağız между собой. O birbirimizi iýmeli. Ладно, вот şu zatlar вот nähli nemet diýeniz, вот nähli kommentirt edip bilýäňiz. Tam ile pagoda durgaý, howa täsir etdiýme ya, iýmitinde bir näme ütkeşiklik barmy? Ç- Çöm diýerler. Даже Cevap Parvoy vereyim yaşlı. de. Yok, Ço atamrat çoğani o kulit adetde tamı da. Alişer sen bir hette bundan gepleşeni aýtdyň bu zatları. Yine de şu O, vapros gelýär. Teredin. Bu ýolun apasny ýoldugyny her kim asasyna wagt edip çykdy dämi? Ve bugünkü günne karşı başımıza gelen bir zat, yani her birimizin başımıza gelebilir. Yani burada Avrupa'da rahat mı diyorsun? 2 gün önce 3-5 tane buradan Wagnerçini yakaladılar misal için. Yani haber oldu burada. Wagner'in adam Poçan merkezine geçip anlatabiliyor muyum? Hiçbirimizde garantiye yok. Yani biz garantiyamız değil, Allah Teala olan inancımız, Allah Teala olan olan bağlanışımız ki o bizi koruyacaktır günü gelinceye kadar. Ve bugünkü günne panikavat etmeli mi, gıygırmalı mı? Mesela bana söyleyelerim, gıygıryalarım, ağzına geleni getirilerim. Oturuyan seyredip, ne mi değil mi? Bunları geplemene dağıtı yok kâvirlerine. O maskalarına bir değerli olsa, 7 doğum var ya 10 doğum maşamın bir değerli olsa, bunların hemmesi nянчиться ediyor, altanma gezekli gezegine. Ahirimam inqilabınısına galya sonunda olan bir seyretik görýärdir. Şunu gowetik göreli, adam etik göreli. Bolmandan soň bulan bir azar berip başlasa ya ot ýakyp başlasa ya muçet etip başlasa näme diýerler? Eline taýak alýarlar da urýarlar Hudaýjan özü geçirsin bizi şey etmesek adam boljak derler. Jemlenişip elini ayagyndan ýerler da balnisasyna ýerleşdirýärler. Özününki de birinin atasy, birinin ogly, gyzy, birinin dogany. Ol eti dırnağı etten ayırıp bolunak. Biz bugünkü günne gıygırşanımız bilen, panikavat edenimiz bilen, ya da deriden won çıkanımız bilen, Türkmenler davay üýşeliňne ýöredik. Yok, bol ýoly ýasamaly ente. Türkmenistan halkynyň Türkmenistana barmak üçin. Barmy şo ýol? Haýsy näçe variant bar elimizde? Diyelim ki bu farkat Türkiye'den çıktı. Edilecek hareket näme? Barmy elimizde plan? Misal sonra ya da farkat çıktı Türkiye'den ya da başka bir üçüncü bir yurttan. o Acaba bu näme diýmek? Oradan çıktı bu gezekki hareket näme? Bilen tek bilemiz sever elimizde delil yok. Delil bolmadığı için ben halkı süýräp bileňek bir yere çıkarıp bileňek, gitdip bileňek, adam öňü iteklep bileňek. Çıkın, soran, talap edin dip edip bileňek o zady. Näme üçin ýurdun içindäki ýagdaýy hemmemizden gowy bilýär. Türkmeniň ýagdaýyny Türkmenden başga bir diýen adam ýok, en gowy. İçinden çıktık. Nähili atdygyny bilýäs, nähili cehennem diýini bilýäs. Bilişni gürleseň ýurdun içinde farkada bir aýla, bir ýyllar gürlemäne ruhsat berdiler. O farkada ýygnat bu Türkmenistanda da şey gürleseň näçe gün gezersiň? Sebebi näçe imende adamlara kere- can edýärler ýok.
Näçe adamlara can ederler YouTube'da videonu ayır, TikTok'tan sesini ayır, yaman adamlara koşulupsyň, ýene bir zat edipsiň. Ýöne adamlar can edip bugün koýta bir wagt bolla bedarlykda näme men Alişer bir efirde otirken bir gelneje otir, ýany otir abi. İçindeki oti doğruları aydı oti. Biz entekisat edemizak bir eden işim sana like koydum ya da komentari yazdım doğru gep aydasla deyip. Ujum mamamı çağırttılar, papamı çağırttılar, tohum tecimi veyran ettiler. Çıkmasın girmesin ilk koydular diye. Yine men indi kansa gediğin sebebi koysam beter arzal vereceklerini bileyen dedi. Halk ucu asazına var etip başladı. Gün geçtikçe dine güçleniyor, polibon mu güçleniyor bu? İşte şu sizin ayda oturan adınızdan смотрите, вот спотыкаться edemiz ya, вот на данный момент активизм споткнулся, да, Farhad'ın temasında da. Теперь вот на два лагеря бөлündü да, кто говорит в Türkmenistan'ı, kim aydadı zatta Murat Kurbanov'un ayda oturan adına. Теперь смотрите, если size вот ДВТ вот эту бумагу дать, да, то что он с Турции его депортировали, десе. Это многие адамлар показали YouTube'да, ТикТок'та. У нас есть те адвокаты, те, которые в тот же день пошли, и в тот же день, если меня не изменяет память, Атамурат взял в то время отдыхадатых, да? Advokatınızın gelip aydan getirin. Да, да. И сказали, даже Зумдемзер айтtık bu зады, и, понимаете, сказали, отправили его. В тот же день, вот он в пятницу поймали, в субботу Ябаншуба, ondan sonra и депорт. Теперь, вот это все зная, да, и вот мы споткнулись, да, bizler урок çıkarmalı, и надо, знаете, вот здесь надо сплотиться как-то, и, в одну сторону надо, да, но, понимаете, еще раз повторяю, может, повторяюсь, да, Мурат Курбанов һәммәсен ныштыки алды. Вот смотрите, 180 градусов поменялся. И ныштыки всех абсолютно ким айтса Туркменистанда, всех взял өз каршысына ныштыки. И понимаете, вот здесь вот этого не могу понять. Юнус, давай прямо скажем, Юнус что предложил Мураду Курбанову? Что он взял Мурат Курбановың мозгисini и поставил себе в карман. Этот Кемал еще Пархат Гянджиев. Что он предложил? Я не знаю. Может, это мое мнение. Смотрите, я не обвиняю в чем-то. Это мое мнение. И, понимаете, факт то, что он там. И вы тоже поддакиваете ему, да? Понимаете? Поддакиваете del. Doğru zadı tasdiklayas. Ben senem goldayan, Atamurat'ım goldayan gerek yerine, Ahmet'im goldayan gerek yerine. Ahmet bilen gerek ola seviştigem, uruştigem, oturuştigem, gepleştigem ve birbirimizi gowy tanıyat. 3 ýyldan bäri 3 ýaly birden gowrak wagty bilen Antalya'dan ýörüýte gelýärdi İstanbul'a. Näme edýär onda da plakatlar bilen baydagy göterip gezýän şey. Başkaları götürmäne gorkýar. Bu ýaltanman ek diýärem özü bilen getirýärem özü bilen. Ýörüýte İstanbul'da ýaşap geldi. Думаю, эти вопросы вам надо будет вам задать Мураду Курбанову. Или же, опять же, предлагаю вам другой вариант. Открыто çıkanak mı? Yazın öz adınızdan hatınızı koyverin mail bilen okusun, cevap versin bana 30 günün içine, 40 günün içine, 50 günün içine Hasan cevap verecek ya da cevap verecekler. Пожалуйста, напишите нам ваш ответ и вашу версию deyip sorağınızı verin. Alın şeydir. Serdar ağa, şuňal soragym bar. Provokatsiyalar edilýär, men gynansamam gördüm, okey. Provokatsiyalar var, men gynansamam gördüm. Şu провокация уже käbir adam çydap bilmeýär, уже как переходим на личности, личности нас просто будут тормозить и всё. Именно. Şahsi adam, şahsiyetler bizi diňe tarmozyp, şahsiyet barada eden görüňüz. Farhad'ın teması nasıl интересует? Mazara Serdar gires. aka. Näme etdi Alişer Sahatov, Kaşpirovski, Serdar, Ahmet Rahmanov tip izimizden gep eden wagtlary. Murat Kurban bilen Farhad'ın gürrüňini ölkütdiler diýerler bolan. Yok. Serdar Именно ağa, Карай, şuňal вот soragym bar. вы не поняли, Alişer. да? Ataş, buyur. Ahmet'e bu ne? Ahmet buyur. Murat Kurbanov bilen gepleşin ma, Murat Kurban barada soram.
Zaman Şu- bilen gürleşdik, düşünüştük. Liçne özüňize soragym bar. Farhat barada, Farhat Genjiyev barada size meneniyem pikirim aýtdym, gepleşik gören adamım del. Yani meniň şahsy pikirimi soralan wagtym men hal adama inanmaýandygymy aýtdym. Хорошо. Serdar aga, liçne siziň özüňize soragym bar meniň. Seredin, даже birnäçe adam şonu patwirdat etdi. Murat Kurbanow 15 gün öňünden Farhadyň alınjagyny bilýärdi. Bilýär eken 15 gün öňünden. Bu da patwirdat. Başga Ol şahsy. Farhat'ın özünün videosu var da GPS maýetnik neme Onznal. 15 gün öňünden bilýär, 11 gün diýende de 15 günün içinde Farhat alınýar diýende 11-nji günü Farhady alýarlar. 11-nji günde Farhady alýarlar. Onznal no samaw Farhadyň özüni duýduranak ilir Farhady aýdyp biler ýaly. Men Alişer ýene biri olara da yüzlenanak bolýa özünün raznoglasiýasy diýeli Farhadyň hem söýgen wagtlar boldy da Murat Kurbanowyň adresine. Хорошо. No on mog by через kого-то biriniň üstü bilen duýdurup bilerdi. Farhat через Apple şuňaly näme howp bar saňa diýip. Şonu etmedi. Bugünkü günem Farhat Türkiýede diýip, hatda şu advokat men öňem şu videoda aýdyp geçdim. Öz davernis beren advokaty bolmasa şu delany suraty düşürmek, kserokopiýa etmek hukugy ýok. Diňe kagyza ýazyp alyp bilýär. Şu ýerde nähli kodlar çykaryldy Farhada, nähli duýduruşlar bolan. Haçan näme edildi? Şolaryň üstüne atanak çyzyp aprovergat edip Farhadyň Türkiýedeligini, Türkiýede diýip o aýdyp durmagy 15 gün öňünden bilip aýtmazlygy sizde вот личный Serdar aga, siziň özüňizde hiç kili podozrение вызывать etmeýärmi? Как вот личность hökmünde? Size bir rad aýdaýyn. Farhadyň şu GPS maýa çokly videosundan soň Nur Muhammed Anaýew bolsun, ýene de kimler var beýleki TikTok'a gelip gatnaşyjylar, aşakdan ýazýanlar, mehman bolup gidenler we başga blog ýöretmenler, çok adamlar gelip Farhada bu zady duýdurandyklaryny aýtdy köp adam. Ýene Farhat ýa-da dinlemezlikden geldi, ýa-da hakykatdan bu ugrunda bir zadyn bardygyny bilýärdi. Ya da näme boljak bolar şo bolsun diýdi. Ya-da hakykatdan hem sen aýtşyň ýaly. Onu diýmek Farhat Genjiyew bunda ulandyr we bu siziň versiýanyňyz bu Farhat Genjiyew Farhady ulanmy hökümetiň adamy sliwat etdi. Innem Murat Kurbanowy aldar zanos bodip ki botysyňyz bu versiýada var. Bu soragy bizem elbetde ki soraýar. Men ýakynda diýdi şu habar bolýar diýdi, şo günüm gelerine garaşyp otyrdy. Ve ol az galdy özüm jogap berdi. O gürleşet görýäsem bolýar. Buyur Ahmet eke. Lider hökmünde men şunu aýtjak, men şu versiýany göreçek, boldajak da kansa diýen adamy biz bolýar diýär, biz menenýämiz aýdýar, olam öz menenýäsini aýdýar we hereket edýär we erteki bir günde dowlata buramasy guruldy. Şimdi ağzarları var, näçe ýyllyk satlary. Problema da eger durak boljak many suratda topar hökmüne bir karar çykarlar we herkese bildirirler, o problem bolmaz mykady. Nasibi Serdar eke. Buyur Ahmet. Ya sana da söz bereli, bana ruhsat verseňiz diýipler, wagtyň gysdyra. Buyur Ahmet. У меня 3 вопроса. Первый. Ситуация в том, Сердар, мы все понимаем, самая главная проблема, что мы не знаем, где находится Фархад. Вот если бы Мурат Курбанов не вышел бы и не стал бы заявлять, что вот мы ему помогаем, он в Турции, его еще не выслали, акции какие-то начались бы. Не в том, что отпустите его, а хотя бы покажите, скажите, где он находится, чтобы получить подтверждение. Но когда Мурат Курбанов говорит, мы знаем, где он находится, он в Турции, мы помогаем, адвокаты работают, это блокировало все действия. И до сих пор. Главное, было время упущено. Хорошо, ладно. Второй вопрос. Это ладно, это мы уже обсуждали. Просто я хочу сказать, да, вот, свою позицию, да, вот по этой ситуации. Второй вопрос. Юнус. Вот он его соратник, вместе шли, друг всю дорогу, как бы, и самую большую информацию он обладает. Почему вы на повестке дня в ДВТ не поставите вопрос, чтобы он
открыто вышел и сделал заявление. Вот Как когда соратник, да, его? Да, а человек не должен прятаться. Это никто, нет никакого оправдания. Человеку, если когда его друг, соратник попадает в беду, он еще продолжает прятаться, никакого объяснения не могу найти. Окей. И третий. Вот, пожалуйста, прокомментируйте эту ситуацию. Окей, отвечу. Соратники, они ли? Думаю, это вопрос Соратники. очень правильный. Соратники, я лично с ними знаком, и я могу точно, Но вы уверенно можете- заявить, они соратники и вместе Значит, шли. вы знакомы уже больше 3 лет от начала? Ты Нет, был- ты был ну, 3 года назад, раньше я по слухам, это в 2021 я лично его узнал. Нет, в уже- 22-м, пардон. Ну, окей. Ну, давайте опять же оставим вопросы про Мурада Курбанова на Мурада Курбанова. А насчет этого, что вы сейчас сказали, вот было ли такое или не было, конечно, такое было. И нечто подобное было. Но это уже наша внутренняя разговорная система, и, как говорится, мусор дома не выносит, а ДВТ на... Aydan zaten sen ne için şeyden vapros koymadın dedim Murat Kurbanov. Bu adamla ne inanyan ya da inanmayan. Benim bilenim Murat Kurbanov bir adamı tanana. Bu fakat olayından son tanıştı. Kanat telefon geliptir, rahat geliptir. Benim bilenim şu. Demek bugünkü gününe sen bu zady utizat edýän bolsaň, bular 2021-de bir-birini tanıýardy diýjek bolsaň, onda men ýadymy düşe 2021-de deport bolmazdan öň soňky gezek geleninde, ol ýene-de tontiş men ýene-de bir adam bilen duşuşdy. Duş bilýän. Serdar Durduliş bar, o var, bu var 21-nji ýylda awgust wagtlarynda. Ondan soň bir gezek geldi, soň baran akşamdan soň Türkiýe. И если у них между этим был момент, ну, давайте посмотрим, что произойдет. На днях должна быть новость. Вот буквально несколько дней уже хабар оля Фархат конкретно ниже. Болмалы. Men berip biljek sadım şo. Мне, Конкретно числоны aydamak, yani ise plan çislogunu şol arada gurrun edýän aydylýa diýildi ve şonuň üçin temada cevap veresim gelene savur edeliň adyra Atamuradyň bir gowy sözü var. Savur et adyra fakt bilen süýlejek. Спасибо, Сердареке, то, что вы пришли. Bizlerin kanalımıza. Allah разы olsun sizden. И Мурат Курбанов, а тоже отсюда говорим, приходите на наш канал. И есть кое-какие вопросы, обсудим. И благодарю всех наших подписчиков, которые смотрели и уделили для нас время. Подписывайтесь, с нами будет интересно. До новых встреч. Спасибо, Сердареке. Спасибо, братья. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, görüşüňiz ýaly. Biziň efirimize DWT admini Serdar Hojenepesov gatnaşdy. Biziň beren soraklarymiza kanagatly ýagdaýda jogap bermedi diýip hasap etýäris. Esasan hem soraklaryň jogabyny Murat Kurbanowdan sorasaňyz gowy bolardy ýa-da köp ýagdaýda bilemek diýip o jogap berdi. Netijede biz näme gelýäs? Diýmek Murat Kurbanowyň özüniň gelip gatnaşmagy gerek. Biz garaşýas Murat Kurbanowa kanalımıza gelip söhbetleşip geçer diýip. Ondan başga da islendik bir adam bizim kanalımıza gelip gatnaşyp pikir alyşyp biler, görüşüňiz ýaly, hiç hili şahsiýete ýetmezden, göwüne degmezden, adamy kemsitmezden, mertebesini peseltmezden oňat ýagdaýda diskussiýa alyp barýarys. Her bir adam elbetde gelip gatnaşyp biler. Näme de bolsa beren jogaplary üçin Serdar aga minnetdarlygymyzy bildirýäs. Hakyky jogaplary Murat Kurbanowyň berip biljekdigini özü hem belläp geçdi. Görüşüňiz ýaly. Biz Murat Kurbanowa efirimizde garaşýarys. Üns bereniňiz üçin köp sag bolun.